Türkmenistan'ın prezidenti soňky ýyllarda newit gaz toplamynyň netijeleriniň esasanda newit we gaz önemçiliginde olaryň senagat zapaslaryny artdyrmakda pete gaçanlygyny, ýyllyk planlaryň sistematik ýerine ýetirilmeýänligini ilkinji gedek boyun aldy. Döwlet mediasynyň maglumatlaryna görä bu arada prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 19 noýabrda newit gaz pudagynyň ýol başçylary bilen duşuşygynda aýdypdyr. Prezidentiň sözlerine görä 2018-nji ýylyň görkezijlerine laýyklykda Türkmenbaşy toplumynyň benzin önemçiligi 89,8% petelipdir. Dizeliň 91,8% we suwuklaşdyrylan gazyň 82,5% petelipdir. Newit önemlerini ýurduň içerki bazarlarynda yerleşdirmekde hem kemçilik goý berilipdir. Prezidentiň tankydy ýurtda udaga çeken benzin gytçylygynyň dowam edýän wagtynda edildi. Ýurduň ulak sürüjüleri benzin almak üçin nowatlarda durmaly bolýarlar. Ýangyç stansiýalaryň ençemesinde benzin köplenç bolmaýar, avtolog ýangıjynyň hili yaramazlaşýar. 20-nji noýabrda Azatlyň Türkmenistandaky habarçysy Liwap vilayetinde dowam edýän ýangıç ýetmezçiligi barada şeýle habar berdi. Liwapda A92 we A95 markaly benzin ýok. Ýaşaýjylar A80-i guýmaly bolýarlar. Türkmenabadyň we käbir etraplaryň zapravkalarynda Eko 93 benzin peýda boldy. Emma ulug sürüjüleriň köpüsi ony guýmakdan saklanýarlar. Sebäbi onuň avtologlaryň hereketlendirijisini gaty tisandan çykarýanlygyny aýdýarlar. Üstesine ol gymmat 1 litr 2 manada durýar diýip Azatlyň habarçysy gürrüň berdi. Mundan öň Türkmenistanyň hökümeti newit gaz önümleriniň önümçiliginiň artdyrylýanlygyny, olaryň daşary ýurtlary eksportynyň meçberiniň ýokurlanýanlygyny ýygyderli eglan edipdi. Iýul aýynda Türkmen häkimetleri ýylda 600.000 tonna benzin, 12.000 tonna dizel we 115.000 tonna suwuklaşdyrylan gaz öndürmäge niýetlenen bahasy 1,7 milliard dollara gurulan täze kärhananyň işe girdilenligini eglan etdi. Emma pudagyň üstünlükleri baradaky ozalky resmi maglumatlaryň fonunda Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary ýurduň newit önümçiliginiň 4den 1 bölegini üçin edýän esasy kärhanasynyň Türkmenbaşydaky newit gaýtadan işleýän zawodynyň işiniň togtadylanlygyny habar berdi. Döwlet mediasyna görä prezidentiň 19-njy noýabrda ma'lum eden sanlaryna görä Türkmen tarapynyň Türkmenistanyň newit önümçiligine gatnaşýan daşary ýurt kompaniýalarynyň öňündäki borçlaryny ýerine ýetirmekde problemalar ýüze çykypdyr. Hususanda Türkmen tarapy Türkmen newit kompaniýasynyň we Italiýanyň eni kompaniýasy bilen arasynda newit daglalaşyk territoriýasynyň önümini bölüşmek hakyndaky lalaşykda görkezilen paýyny wagtynda bermändir. Bu ýerde 18.000 tonna newit öndürilipdir. Şeýle-de Ortaýatyň Tatneft we Singapuryň Ýuk Nefti gaz şirketi bilen lalaşyklarynyň şertleri hem doly derejede berja edilmändir.